39-njy rese tefsiri Kuranymyzdan Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Kuranyň terjimesinden Sure Bakaradan gelip ýetdik 165-nji aýata. Geçenki aýatda Rabbymyz Allah tebarek we taala özüniň barlygyndan we hemme zatda şonuň elindeliginde barada hem söz açdy. Şu wagt bir adam bir zadyň barlygyna ynam etmeli bolsa, ýa şony görmeli bolýar. Ýa-da şoň hakynda şoň öz göze görmedi etýän işini görmeli bolýar. Sen şony özünde görmeseň etýän işinden aňlaýarsyň şoň barlygyny. Ýa-da ýok, asyl etýän işinden habaryň ýok, şondan habar gelmeli bolýar aňyrdan. O tada şeýtýärler, o tada beýtýärler, äjit habar gelýär, çyndan ynanýarsyň şeýle bir zat bar diýip. Ozam Allah tebarek we taalanyň barlygynyň hakynda, Halykyň barlygynyň hakynda, Malik Razykyň barlygynyň hakynda ony göz bilen görüp bolmaýar. La tudrikul absar. Allah Taala gözler Allah Taalany göre bilmeýär diýipdir. Gözüň tagaty ýok Hudaý Taalany görmeklige. Adam ýanynda şu oturan adamlar mende siziň biriňiz Umuman adam omründe bir öýlenýär. Bir öýleneňde osam sen görýärsiň, o-da seni görýär. Om ýüregiňe mähir siňýär. Om soňram göresiň gelýär şony. Kepleşesiň gelýär. Osam arada nika gyýarsyň, kepleşesiň gelýär, kepleşýäň. Kepleşenden soň näme göresiň gelýär. Hezreti Musa aleyhisselam-da bila teşbih Allah jelle jelaluhu bilen Kuhy Turda kepleşipdir. Söz açýar, otam kepleşýär, ýokup barýar, janyna ýokup barýar. Ýa Rabbi Allah, Rabbi erini, Ýa Rabbi Allah maňa özüň bir kökezseň diýipdir şonda. Göresi gelipdir-de, şonda adam biri bilen kepleşiberse göresi gelýär. Otam Allah Tagalaň tarapyndan şonda ses gelýär ki, Len terani, eý Musa sen bu dünýede bolmaýar. Şu adamzadyň şu dünýede Allah jelle jelaluhuny görmeklige tagaty ýoklugyny Allah-da düşündirmesi üçin Welakin inzur ilel jebel diýýär. Dagy gözi diýipdir. Fe in istakarra mekanehu fesewfe terani. Eger şu dag takat etse meni Allanyň ýalkymyna, nuruna, Sen-de görüp başarsyň diýipdir. Felemma tejella rabbuhu liljebeli jealehu dekka. Allah Tagala hem şonda öz ýalkymyndan, nurundan bir zerräni şo daga beripdir. Şo daga bereni şo, dag zryz-zryzja dargap şeýle çaşyp gaýtdy diýýär. Musa aleyhisselam şo dagyň şu bolup gelşini, agtar-tüňter bolup akyp gelşini görüp, Wa karra Musa saika. Külem bihuş boldy diýýär. Bihuş boldy diýýär. Onsoňam ýaly toba men diýip diýýär-de, ki beýle bir zat men islemeli däl. Ýani Allah Taalany görmeklik, tagaza etmeklik şu dünýede ynsanyň şoňa takaty ýok. Emma o dünýede bir gün Pygamber aleyhisselam şu aýyň on dördi bolýar-da, tos-togalak bolýar. Şu aýy görýärsiň hawa, şu görmeklikde hiç bir-biriňe muzahmat barmy? Ýok. Bir jamat bolup durlar, Boýy uzyn bolsun, boýy gysga bolsun, hemmesi görýärler. Ertir öz Rabbyňyz Allah jelle jelaluhuny eýni şu aýyň on dördüň bolşy ýaly görersiňiz diýdi diýýär. Sizden owal birini görmeli bolýar ki, Allah Tagalany bu dünýede görmeklik mümkin däl. Takat ýok ynsanda. Şu wagt sen gözüňe bir ulakarak nur äpken ursalar, Eý aýyrsana, aýyrsana, aýyrsana muny diýip da. Näme üçin gözüni içip barýar? Hazreti Jebreýil aleyhisselam bir tarap Pygamber Aleyhisselam ýanyna gelende, Ýa Jebreýilo, hel raýta rabbek, öz Rabbyň Allany gördüňmi diýeni şodur. Hazreti Jebreýil şeýle sandyraklap sandyraklap şeýle giçelip gitdi diýýär-de. Ony ýa Muhammedo diýip diýýär. Men bilen Allah Tagalanyň arasynda 70 däne perde bar nurdan. Eger şoň men haýsy birine barsam men ýanýan diýip diýýär-de. Hudaý Taala jelle jelaluhu bir äjip bir zat. Göz bilen görmeklik Hudaý Taalany bu dünýede bolmaýar ýani. La tudrikul absar. Gözler Allah Taalany bu dünýede görüp bilmeýär. Oň ikilenji murat adam bir zada ynanjak bolsa, şoň etýän işini görmeli la. Özi görnenok hamana. Hamana mesal durma bolsa bila teşbih Allah jelle jelaluhu ki hiç bir meňzeş däl hamana ýel. Bulutlar gymyldatýar. Egmar serýärsiň olar gymyldatýar. Bag-bakjalary gymyldatýar, hom sen şeýle eserini görýäň-da, göze görnenak. Şu eserinden aňlaýarsyň ki, şi. Ba. Alla öz elahlygyny, ilahi wahidligini sabyt etmek üçin ýedi däne delil okydy. Inne fi halkis semawati wal ard awalky asmanlaryň ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wen nahar gije-gündiziň gidip gelmekliginde, uzalmaklygynda, gysgalmaklygynda, wal fulkilleti tejri fil bahri bima ýenfa'un nas ulakan-ulakan gämileriň minas semai mimma Allanyň depeden ýagyn ýagdyrmaklygynda, Fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ýer ölenden soňram suw bilen Allatagala direltmekliginde, we besse fiha min kulli dabbe, bäşinji, älem-jahanda nagadar janawarlary Hudaýdan pytratmaklygynda, we tesrifir riýahi, ýelleri öwrüp-çöwrüp bir hem sörtük ösýär, bir hem aşakdan ösýär, hi, we besse fiha min kul, we tesrifir riýah, wes-sahabil musahhar, Bulut iki ýeňiljek uçup ýa asmanda. Emma asman bilen ýeriň arasynda musahhar göge çykyp gidenak. Şularda näme bar diýýär? La aýatin li kawmi ýaqilun. Akyllaryny işletýän adamlara ulakan deliller bar diýýär Hudaý Tagala. Kim üçin bar delil? Akylyny işletýän adama. Sen näme form bolýar? Korona ynandyň sen hi. Özi korona hiç kimde gören zady ýok. Bize ulakan kökedilen zat bir däne nakgaşy çekip bir ýarty galam kökediler. Älem jahanyň koronany öçürseň şunýalak bolanak diýdiler. Hemme kişi şondan gary gyrdym-myrdyma geldi. Şo şol iki şoň etýän işini görüp şondan gorkdular. Ýaşaýyşlaryny üýtgetdiler, salamlaşlaryny üýtgetdiler, çörekhanaň sesini üýtgetdiler, metjidiň sesini üýtgetdiler. Biz heleýde ýüzüni örtmeli diýerdik, erkekde ýüzüni örtdi gaýtam. Hawa. Awal nädip berdiň diýip bilen adamlar şondan gorkup hakga boýun aldylar. Allah jelle jelaluhu o ki hemme zady edip duran şo. Sen şu älem jahanda şondan başga etýän barmy? O şu älem jahanda Hudaý Tagaladan başga başga bir zaty, bir gudraty bolsa, şuny edara edip duran şo gapdan iddia etmeli la şo. Men edip durun diýip, he? Barmy? Ýok. Başga ýagyn ýagdyrýan diýen barmy? Başga gijäni gysgaltýan diýen barmy? Başga gündizi gysgaltýan diýen barmy? Başga asman saklap duran diýen barmy? Başga ýagyn ýagdyrýan diýen barmy? Ýok, hiç kim ýok. Ýeke şol Zatyke öz barlygyndan habar beripdir, şol aýtýar. Şularda kime delil bar? Akylyny işletýän adamlara delil bar. Hiç çizi hot bu hot çizi neşot. Hiç ahan, hiç ahan hanjeri tizi neşot diýýär. Şu wagta älem jahanda bir zat tap ki şu hot bu hot bolan bolsun. Ki bu-da ikilenjisi diýip aýdaýdylar. Ýok şo küllen. Şu älem-jahanda hemme zadyň bejereni bar. Hiç bir zat ýok ki şol hotba-hot bolan bolsun ýaly. Hetmi şoň aňyny bejereni bar. Bolsa şu zada delil bar. Hudaý sen akylly adamlara delil bar diýip, akylyňy işletseň şularda delil bar. Aman sen şo kul huwallahu ahad görde. Allah Taala kul huwallahu ahad aýtşy ýegane men, ýeke-täk men diýipdir-de. Ýeke-täkligiň sabyt edildi. Şonda şoň etýän işini hiç kim edenak. Allahus samad men binyýaz diýipdir. Bu sabyt edip dur-da. Munda mesele näme bolýar? Hemme zady özi saklap dur. Bizden kömek alanak, hiç kimden-de kömek alanak. Ha. Lem ýelid, hiç zady men dogramak diýipdir. Döredip dur ýöne dogranak ýöne. Görüp dur şu wagt. We lem ýulad, dogurlamak men diýipdir. Awaldan men bar diýipdir. We lem ýekun lehu kufu, meň hemtam ýok meň diýýär. Maňa meňzeş ýok diýýär. Şoňa meňzeş ýok, hiç kimde şoňa etýän edip bilenak. Agaçdan hiç kim miwe çykaryp bilenak. Gara ýerden malahyň sebze gögertip bilenak, bilýäňmi? Şu Kulhuallahu ahadyň bar, hemme zadyny adamlar dogry aýtýaň diýýärler-de. Şol üçin birçe ýerine akyl çatjak bolýar, oňa-da çatanak. O-da näme? We lem ýulad, dogurlanak şo diýýär-de. Awwaldan bar, näformka, näformlyk ýok. Näjilika bilmeýäs biz oň näformlygyny. Şu zatyky bar, hemme zatda şol eýläp dur, şol Kulhuwallahu ahadda fakat şu welem ýuletde adam heýran bolýanda, galan zatda göze görnüp dur. Ahadlygy belli, samatlygy belli, lem ýelitligi belli, welem ýekullehu kufuwen ahadlygy-da belli. Fakat welem welem ýulet dogurmapdyr diýýärler. Näformka şu awwaldan bolmaly. Şol nähorlugyň biziň aklymyz çatmaýar ýaly. Täze adam şu imanyýata girende zat edende bite şu zatlary kän adam weswese bolýandyr. Allah Taala nähorum ka näjire ka nähorum ka näjire ka zor şuňa şuňa kän şeýtan agram berýär-de. Pygamber Hudaý şony aýdypdyr-da ahyr zamanda şeýtan geljek diýipdir. Tawuk nämeden boldy hamana hadys açyklajak bolýanda onda ýumurtgadan boldy. Ýumurtga näme tawukdan. Hop o nämeden ondan. Adany sygyrdan. Hop o näme ondan. O näme ondan. Hom ahyr şeýtan aýdar diýä. Şulary kim ýaratdy diýip aýdar diýä-de. Hom musulman jogap Allah Allah ýaratdy diýip aýdar diýä-de. Hom ahyr şeýtan Allahny kim ýaratdy diýip aýdar diýä. Şonda näme diýmeli etdi pygamber? Ämentu billahi we rusulihi. Men Allah bilen pygamberlere iman getirdim diýip aýtmaly. Şo şodan akyl çekmeýär şodan. Şu täze imanyýata gireňde Görseň musulman doganlaryň bar ahym. Şu günler biri bar Türkmenistan oglanlaryň biri näme diýýär? Men diýýär aýak ýola baramda diýýär aýaty Kuran ýadyma düşýär diýýär. Zikr ýadyma düşýär diýýär. Men näme etjegimi bilemok diýýär. Men bar otada pikirhana diýdim. Aýak ýola ber pikir edilýän ýer şo zat diýdim. Hakka aýt diýdim. Içinden Kuran oky diýdim. Zikr et diýdim. Pikir et diýdim. Otada bir aýyp ýok ahym onda. Diliň bilen aýtmaly dädende. Ýene gaýtjak bolýan käzatlar şerigatda ejaza bar biz ýokmyka diýip oda galyp ýatsa. Onam şonda şu täze imanyýata girende ýok ýok weswese bolýandyr soň. Ýok ýok zat ýüregiňe gelýändir. Sežde edip ýatandyrsyň, ýüregiňden bir zat inkar etýändir. Ýa, ýüregiňden bir zat inkar etýändir. Kabul etýän däldir. Şol imanyň alamaty. Iman diýenleriň iki däne ganaty bar. Ha, iman diýenleriň iki däne ganaty bar. Gabyz diýilýär, bes diýilýär. Käwagt tutulýandyr ýüregiň. Çyn mu'minlerde bolýan zat bi. Munafyk adamyň ýüregi 40 ýylda bir horum diýipdir. Imanly adamyň ýüregi her günde 40 horum diýipdir diýýär. Hazreti Ibn Mesud razyýallahu anhu imanly adamlaň iman ýüregini galp diýýär, galp diýýärler, ýukallibul leýle wen nahar, ýukallibul leýl, gije gündiz şeýdip dolaýan, dolanyp duran zat galp diýýän manasy şo. Hazreti Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Imanly adamlaň galby en serçe ýalak diýipdir. Serçäň şo tiriň üstünde oturanyny gör, tiriň üstünde bir ýerde duranak. Jyrt edip beýläk ötýär, onsoň beýläk ötýär. Ony etekde ýene göge gitýär. Bir ýerde duranak. Imanly adamda ýürekde şoparym bolýar, weswese bolýandyr. Şuňa imana tersmika diýmeli. Biziň elimizdäki zat däl. Diliňe getirme, şunda hiç bir günähi ýok ýaly. Gowy görseň tarap men 16 ýaşymda ýadyna ýolum salýanda şu zatlary molla okyp ber ýok ýok hyýally gelýär. Munda hiç kimden sorap bolanok. Sorasaň sen kafir bolup durun diýerler. Bu şurada Kuranyň terjimesini okaýardym da mollakam. Hey muny okyma däl diýersiň diýerdi. Men şu Kuranyň özi gelip dur düşünmez şeý. Şuny düşünjek bolsaň däl diýjek bolsaň onda sag kim galmaly onda. Şijre bir jumut daha ýani. Molla şol okydy ýa sen pikir başga ýerde. Kuran düşünjek bolanda däl diýersiň diýerdi. Oňa görsem soňram soňram bu fikirde gedýämişdik özi. O şondan soň imanyňy şek edip durmaly däl. Gabz-u best bardyr özi, bir wagt ýürek tutulýandyr. Namaz okaýasyň gelenak, zorlap okaýaň. Zikr edesiň gelenak. A sen Allah Taala ýadyňa düşenak. Ýok, ýok, wesweseli bolýandyr. Bäş gün, on gün, on bäş gün. Soňra açylýandyr soňra. Açylanda täze iman getiren ýalak bolýandyr soň. Öň imanyň ýok, täze musulman bolan ýalak bolýandyr soň. Oň öwläk gidersiň ýene bir aý, iki aý, ýene-de tutulýandyr. Oň ýaňyda ýene açylýar. Şol tutulyp, açylyp, tutulyp, açylyp barýar. Nämeden çürim? Allama Tahanewi rahmetullahi aleýh diýipdir, Şu diýipdir, imanly adamlara bir basyrygly lutf, penhany bir mähribançylyk diýipdir Hudaý tarapdan. Näme diýip, şu ahyr demde ölmeli bolamyzda, şu iblis leşgerleri bilen olar-da geljek bolmaly. Şola-da adam şondan azdyrjak bolýar diýýär-de. Şu wesweseleň öňünde durmaklyk, şol gün şol kafiriň öňünde durmaklyga bir temrin, bir alada, şu wagtdan şoňa teýýarlyk görmeklik diýýär. Sahaby gelýär, Ýa Resulallah, iman ştada diýýär, dilim aýt diýýär. Ýüregim ynananak diýipdir. Onda Elhamdülillahillezi radde emrehu ilel weswese diýip ýa Muhaddesa. Allaha şükür ki, şuň işi weswesä baragly. Weswese ýürek bolýar, munda günäh ýok. Diliňe almaly däl ýöne. Onuň üçin Allah Tagalaň hakynda men bir wagtda bir täze şu ýola girip beren wagtlarymyz Allah Tagala näparymka, näjireka. Näparym şu awaldan baka? Ha. Ohm şoňa pikir edip barýarkam Türkiýä barýan özümde. Türkiýä barýan, ohm meni otobusda täze sakgal goýup beren wagtlam, ohm ýatyp galypdym men otobusyň içinde. Ohm şonda diş gördüm otam. Diş gördüm şonda şonda biri gelýär, şu ýer kimiňki diýýär. Men palanyňky diýýän otam. Haçandan bäri şoňky diýýär. Men owaldan şoňky diýýän otam. O şeý diýýär, owal, men diýýän owaldan şoňky diýýän. O da owaldan bar da diýdi hom maňa. Men şonda tisginip turdum şonda. Allah Jelle Jelaluhu bir zat edýär ki, biz aklymyz bilen, pikrimiz bilen ony derk edip başarýarlar. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, Allah teberek we taala barlygyny, öz towhidini özi sabyt etýär. Biz sabyt etmeklik gerekýä. Biz ha Hudaýyň aýdanyny aýdyp berýäs. Her kim öz barlygyndan habar berýär dämi? Ata öýde barlygyndan habar berýär, ene oýda barlygyndan habar berýär, dostuň barlygyndan habar berýär, duşmanyň-da barlygyndan haber berýär-de. Duşmançylyk edip, hi? Her kim öz barlygyndan habar berýär, Allah Jelle Jelaluhu-da şu älem-jahan aýlap durup, kitaby inderip, öz barlygyndan habar beripdir diýýär. Emme habar kimiňki? Leaýatin liqawmin ýaqilun. Nyşanylar bar, akyllaryny işletýän adamlar diýýär. Akylyňy işletseň, hemme älem-jahan şondan perýat bolupdyr. Indi baraýly yzky aýata, 165-nji aýat, jedid dersimiz, bu dersiň yzy. Ýaňky aýdan gürrüňde şoň degişikli gürrüňdi. Yzynda indi aklyny işletmeýän adamlar bar. Nadanlar bar da. Ola kim Hudaýdan el çekip, diňe Hudaýa ýabyşmany, diňe Hudaýy bilmäni, Hudaýyň bendelerini tutup, Hudaý ýalak sylag-hormat etýärler diýýär. Wa minan-nasi men ýettehizu min dunillahi andada ýuhibbunahum kehubbillah. Emma imanly adam näce? Wellezine amanu eşeddu hubben lillah. Bular bu dünýäň muamalasy. Welew ýerellezine zalemu iz ýerewnel azabe ennel kuwwete lillahi jemi'a we ennallahe şedidul azab. O tapgyranda bilersiň diýýär-de. Kimi gowurmalymyşdyk, kime görä bolmalymyşdyk diýýär. We minen-nasi adamlardan bazylary bar, men ýettehize ki tutunýar, öwürýär, jaýyna goýýar, min dunillah Allahdan gaýryny. Allahdan gaýryny tutunýar. Näme tutunýar? Endada şerik tutunýar diýýär. Allahdan gaýryny şerik tutunýar diýýär. Nähili şerik tutunýar? Yuhibbunahum kehubbillah Allany gowurşy ýaly Allahdan gaýryny gowurýar diýýär. Eneň gowurýaň, ataň gowurýaň, doganyň gowurýaň, dostuň gowurýaň, hemsaýaň hemmesini gowurmaly, ýöne kehubbillah, Allany gowurşyň ýalak bolmaly däl. Näme onuň manasy? Ýöne Allatagala diýenini edilýär. Etaat edilýär, ybadat edilýär, ruku edilýär, sejde edilýär, şoňa damak çalynýar, gurbanlyk şoňa çalynýar, şoňa ýalbarylýar. Bu bärdäki gowurýanlaň şo Allatagalaň aýdanyna görä bolsa gowurýarsyň. Çünki Hudaý gowur diýipdir, şo taýdan gowurýarsyň. Olaň aýtýan Allatagalaň aýdany ters gelse, olardan el çekýärsiň. Düşündirip bilýärmi aýtýanlarymy? We minen-nasi adamlardan bazylary bar, men ýettehizu ki tutunýar min dunillahi Allahdan gaýry, endada şuraka şerik tutunýar, ýuhibbunahum gowurýar şo şeriklerini, kehubbillah Allany gowurşy ýalyk diýýär. E ýuazzimunahum Hudaýy ullaýşy ýalyk onda ullaýarlar diýýär. Ine hem şu tefsiri Nur. Onşy otuz birlenji aýat sureýe ýaňky Tobede geçenki jelsede okyp berdim size. Şu tada şuny Haki Addi bin Hatymyň dessanyna öwrüläp aýtmaýyn. Çünki geçen jelsede aýtdym. Şu ýa Resulallah, Hudaý Taala bize ulamalar sen ybadat etdiň diýip aýtdy. Ýehudi da o mesihi ýok. Allah Taala şu tada şu mesihilerden irad alypdyr. Siz ulamalaryňyz ybadat etýäňiz diýipdir Hudaý Taala şolara. Siz öz şo zamanda öz kilisalarynda ýaňky rahiple bar, şo zamanyň pirleri bolýar-da, rahiple şoňa meňzeş bolýar. Şolar ybadat etýäňiz, ýa ýa Resulallah diýipdir. Şu şu Hudaý Taala şu aýtýany bize töhmet diýipdir-de. Biz ulamalara ybadat edemzok, biz derawişlere ybadat edemzok. Hudaýyň aýtýany näme bolýar diýende Pygamber Hudaý näme diýipdir? Meger siziň şu ulamalaryňyz, derawişleriňiz, şu rahipleriňiz Halaly haram edende, haramy halal edende, ýene şerigatyň hökmüni degişdiripdir. Şolaň sylagy derekli, şolara görä bolmadygyny bolduk. Şu ybadat diýerler şu diýipdir pygamberimiz. Rab tutunma diýerler şu diýipdir, bilýäňmi? Ilah tutunma diýerler şu diýipdir. Musa näme diýýär bolsa? Çyra ki ulema we parsaýan halaly Hudara haram, haramy Hudara halal mikunen diýýär. We hudserane kanunguzari minemaýa. Şerigata ders başlyklar kanun düzýärler. We digeran hem ezişan ferman miberen. Ýanyndakylar şoňa görä bolýarlar. We suhanananda din midanen. Aý şol palany fetwa berdi-da. Biz şony bilýäs. We kur kurany bidumbalişan daman migerden diýýär. Ýöne gözüni ýum şoňa garşy gitýär. Bu bir adam bilmän gidipdir, soňam görüpdirsiň ki, şerigatda ýok, mezhepde ýok, öwürmeli aýna. Aý şu palany aýtsa bolýar. Şoňa näme diýerler? Eýni Hudaýy ullaýşar şony ullaýarlar. Ýa hamana sen şu wagt bar hem öwden hajy gelýär. Hajy gelenden soň öwünde damak çalýarlar bilýäň goýun. Yuhibbunhum kehubbillah. Ullaýarlar şony Allany ullaýşy ýalakda. Damak kime çalmaly? Hudaý tarap çalmaly. Gelip myhmanyň öňünde damak çalýarlar. Ha, öýüň götüne gitde, çala oň irady ýok ki. Şoňa meňzeş şula gynansak-da şeýtýärler diýip. Emma imanly adamlar näçe? Wellezine amanu iman getiren adamlar eşeddu hubben lillah. Hemme zat hemme beter Allany gowurýarlar diýýär. Allany gowurmasynyň alamaty näme? 31-nji aýat sureýe Aly Imran barda oky. Allah Tagalaň gowurmasynyň alamaty sünnete taby bolmaly. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Aýt Allany gowarýan bolsaňyz, meň sünnetime taby boluň diýip, pygamber pygamber sünnetine taby boluň diýip. Sünnetde näme bar? Sünnetde Hudaý Tagalaň rezaýeti bar. Soň Kurany öz aklyna tefsir etýänler bar. Ha, özünden sogap diýip çykarýanlar bar. Özünden din diýip çykarýanlar bar, özünden ybadat diýip çykarýanlar bar. Şularyň hiç bir gaýsyny sazamanyky sünnete görä bolmasa, Hudaý Tagala men kabul etmeýän. Wellezine amenu olar ki iman getiripdirler erkekden heleýden eşeddu hubben lillah hemme zatdan beter Allah Tagany gowy görýärler diýýär. Allah Tagany gowy görmeklik diňe Kurany ogşamaklyk däl. Ýa metjidiň daşynda aýlanmaklyk, tawaf etmeklik däl. Bular ki dogry däl. Bilýäňmi? Ýöne Allajan diýmek däl. Belki näme? Resulullah aleyhisselamyň sünnetine tabyg bolmaklykda. Sünnete tabyg boljak bolsaň bar ahim ýöne obadan çykyp gitmäne teýýar bolmaly bolýaň. Şeýdämi atam şu? Sünnete şu tabyg boljak bolsaň bar obadan çykyp gitmeli bolýaň da. Öý bir däli adyny alýaň. Nädip gelip ýa üýtgäpdir. Kim aýtýar şu häki pygambarym Muhammet aleýhissalam diýip duran adam senden yza dalýar çünki Muhammet aleýhissalama meňzeş bolup durdyň indi. Çünki seň gyzyň şoň gyzyna Bibi Fatyma meňzeş bolupdyr. Çünki seň zenanaň şoň Bibi Aýşa meňzeş bolupdyr. Şu häki pygambarym Muhammet diýip duran adamda aleýhissalam senden at dakyp öw anahym ala basgy palany üýtgäpdir däl diýipdir diýip bilýäňmi? Öýdäkilere agram beren näme? Beýtseň saňa gyz bermerler diýip. Ýogsam muny dogrulasam. Eneň ataň agram berýär, beýtseň saňa gyz bermerler diýip. Ulukan ala basgy. Kim etýär? Imanly adam etýär. Näme üçin etýär? Jahalat bar. Bilenok ýani, bilmeýän etýär. Emma bilmesizlik ýani ozur däl ýani, bilýäňmi? Bilmesizlik ozur däl. Bular bu dünýä muamalasy. Alladan gaýryny ela tutunyp, şerik karar berip, Hudaý ýaly şolar sylap, emma imanly adamlar hemme zatdan beter Hudaý Tagala muhabbetini görkezip, emma bular bu dünýä muamalasy. Walaw yarallazina zalamu eger zalymlar görseler, zalymlar kim? Şu häki Hudaýdan gaýryny Hudaý ýaly ullaýanlar ha, zalymlar şolar, muşrikler şolar, şirk etýänler şolar. Bir şirkiň biri näme? Halka görä bolmak. Bir şirkiň biri näme? Ile görä bolmak. Walaw yarallazina zalamu eger zalymlar görseler ertir kyýamat güni iz yarawnal azabe ol wagtyky azap görenler kyýamat güni görse hemme zat gudrat Allah Tagalaňky ennel kuwwete lillahi jemi'a görýärler hemme kuwwat şoňky we ennallaha şedidul azab Allah Tagalaň azabyň güýçlügini görýärler ertir kyýamat güni. Rehim ýok, şapagat ýok ot adam. Alladan gahar-gazabyna düşen adamlara. Şonda görenlerinde näme diýýär? Wah, bijire bolsa biz etmedik diýip diýýär. Şonda jan çekýär diýýär-de. Emma ot jan çekeniň ot ada peýdasy ýok, ýok bilýäňmi? Yzyndaky aýat indi ştada göze Alladan gaýryny ullap Allah ýaly kylanyp ýören adamlar bar. Alladan gaýry özüni baş tutup şerigata garşy bolup ýörenler bar. Parh etmeýän, ahun bolsun, molla bolsun, sofy bolsun, bagşdar bolsun, şäherdar bolsun, patyşa bolsun, wezir bolsun, her kim bolsun parh etmeýär. Bir bolýar metbu, bir bolýar tabyg. Yzyna düşülen adamlar bar, yzyna düşýän adamlar bar. Düşünip bilýäňmi? Şo nagada şo älem-jahanda 14 habarda bolugly, men Mehdi diýip nagat adamlary yzyna düşüripdirler. Jeň edipdirler. Ahyrda nabut bolup gitipdirler. Ýalandan, bilýäňmi? Ýalandan men pygambar diýenler bar. Yzyna adam düşürip, metbu, tabyg. Başlyk turup bar, yzyna adam düşürip durýar-da. Pir men diýip, şu surata yzyna adam düşürip ýörenler bar. Alym men diýip, yzyna adam düşürip ýören adamlar bar. Fark etmeýär, her bir haýsy bolsun. Haýsy bir adamyňky bir mejmuanyň başy bolsa, şoň yzyna düşenler bilen ertir kyýamat güni dawa boljak. Iz teberra'ellezînettubi'û minellezînettebe'û. Were'ul azabe we tegatta'at bihimul esbab iz teberra'ellezînettubi'û Ertir kyýamat güni bolanda şo zat barlanda indi jähenneme oklanjak häki başlyklarynyň ýanyna sygynýarlar diýýär adamlar. Palan näde, palan ahun näde, palan işan näde, palan şäherdar, palan bagşdar şu yzyna düşen adamlar bar. Şu yzyna düşen adamlaryň ýanyna barýarlar. Olar-da indi azap aňyrda-da teýýar bolupdy, el çek, menden el çekiň, aňyrda duruň diýip aýtýarlar diýýär. Şu wagtda şu dünýede şeýle. Bäş däne bala hem tirýek satmana hakyt niýetleşsele, aslynda atly bermeli diýip-de bir söz etsele, emma o tak baranlaryndan soňra tutulsa bar-a, tutulandan soňram her kim özüne nejat berjek bolup başyna gaýda. Başlarynyň pikirini o turan, turan başyndaky gürrüň, olar küllen ýatdan çykýar bilýäňmi? Önde bir näsany tirýekeş oturyp gürrüň etýän, he welin gyzyp, beýderis, şeýderis, beýderis, şeýderis diýip. Ondan soňram ertir görende ol eger-eger Habaryna däl dost düýnki aýdan gürrüň näme bolar o tirýek maşyndaky gürrüň erkek diýipdir da. Tirýek maşyndaky gürrüň o diýipdir bilýäňmi? Hem o tak baraňda ertir kyýamat güni şo tada dawa boljak. Ulukan dawa Kuranda jähennemi bolanlar bilen jähennemi edenler hakynda. Nagat adamlar bar, Pygamber Hudaý şoň hakynda näme diýipdir bilýäňmi? Kilabu ehlinnär diýipdir. Jähennemiň odunyň iti şolar diýipdir da. Jähennemiň odunyň içi şola diýýär-de. Kim şola? Şerigata ters zatlar berip adamlary jähenneme aşak äkitýänler. Iz teberra'ellezine ttubi'u olar eke taby boldular, murşitler, pirler, ahunlar, patyşalar, parh etmeýär, taby bolunan adamlar bar. Iz teberra'ellezine ol wagt eke bizar boldular, olar eke şolara taby boldular, başlyk bolanlar küle bizar aňyrda duruň diýip aýtýar diýýär. Kimden? Minellezine ttebe'u öz müritlerinden, öz yzyna düşenlerden bizar bolýarlar diýýär. Ve ra'ewul azab hemmejekler azaplary azaby görýärler, jähennem teýýar bolup dur. Ve tegatta'at bihimul esbab hemme sebäpler ortada gat bolýar-da, ussat-şägirtlik, dost-ýarlyk, dessirasty bir zat bilen hemme sowulyp, şo taýda her kim öz güni özüne boljak. Onsoň şo taýda häki yzyna çenli başlykdyr-a aňyrda duruň diýip aýtdy-da. Bilýäňmi? Aňyrda duruň diýip aýtdy. Indi bi yzyna düşeli näme, urduça için ýanjyna näme diýjegimi bilmän, wah, biz-de öwrülip bir dünýä barsak-da, siz bu günki gün biz siziň yzyňyza düşdük, siziň aýdanyňyza görä bolduk, siz bizi jähenneme garşy çekdiňiz. Wah, biz-de öwrülip yzyňyza barsak, biz-de sizden bizarlygymyzy elam etsek-da. Biz-de siziň göwräňizi çeksek-da diýip diýýär, o-da ah çekjek diýýän ah çekeniň peýda berjek ýa ýöne. Näme diýýär Allah Tagala bolýar? Wa galellezine ttebe'u olar eke taby boldular indi müritleň gürrüňi, şägirtleň gürrüňi, habardarlarynyň gürrüňi. Parh etmeýär sen şu atamana şuraň mana hem namaýandigisi bolsun ýaňky räý girisi bolsun. Şäherdaryň mana hem şo suratynda räý girisi bolsun. Bilmeýän mejlisiň manahym, namaýandigisiň manahym, räý girisi bolsun, parh etmeýär. Her gaýsynda kime räý berýäň, kimiň yzyna düşýäň, şoşuň yzy bir zada barýar-da. Ýa bir gawa barýar, ýa telekä barýar şoň yzy. Şu oturjak adam bar-a. Şu ýa gawa boljak, ýa telekä boljak. Şuň birden birine barýar. Şoňa gaty habardar bolmaly. Wa galellezine ttebe'u aýtýarlar olar ki taby boldular, murytlary, şägirtleri yzyna düşüp berenler, Lew enne lenâ kerreten eger bizi öwürläp dünýä barmaklyk bolsada, lew diýýärdi, eý kaş diýip aýtdyk-da. Lew enne lenâ kerreten eý kaşki bizi öwrüp dünýä barmak bolsada, feneteberre'e minhum biz-de sizden bizar bolsak-da, kemâ teberre'û minnâ bizden bizar bolşuňyz ýalak diýipdirler. Biz bu günki günümizde zaten dünýeden sylag etdik, hormat etdik, ahun diýdik, ussat diýdik, başlyk diýdik, şäherdar diýdik, bagşdar diýdik, alym diýdik, yzyňa düşdük, sen bu günki günümizi täbirlenmeýäň, wah, öwürläp biz-de dünýä barsak-da, biz-de sizden bizarlygyny elam etsek-dä diýip diýýär, şoparyň ahmyr çekjekdi diýýär. Allah Taala näme diýýär? Kezalike şoparyň ýurihimullahu a'malahum Allah Taala şolaryň amallaryny şolara kökezjek, Şo tada biljekde nämede sogap bar, nämede azap bar, nämede peýda bar, kimiň yzyna düşmelimişdik, nämä hak diýmelimişdik. Hasaratin aleýhim, şolaryň hasratyndan üçin diýýär. Şolara hasrat etmeden üçin Hudaý şony kökezýär diýýär. Hudaý Tagalaň-da azaby beter güýçli. Onda narap bolup, gam çekip, Iki dyzyň gujaklap, her forma öwläp dünýä gitsek-de, falan etsek-de, gürläp-gürläp goýýarlar. Allatagala näme diýýär? Peýda berjekmi? Ýok. Wa ma hum biharijine minen-nar. Jähennemden çykmaýar bular diýip Hudaý. Bilýäňmi? Jähennemden bular çykmaýar. Onsoň şu taýdan çykyp bolýan bar o-da. Şu Kuran naşy, Allatagalaň kelamy. Kuranda ulakan dawaň biri şuň üstüne. Tabygyla, metbugyla, yzyna düşenle, başlykla. Onsoň diýanatda-da, dünýede-de kimiň yzyna düşýäň, şony gaty bilmeli. Kimiň yzyna düşýäň. Meýar näme sünnet? Sünnete tabyg bolmadyk alym her näce alym bolasyn, Hudaý talaňyna makbul däl. Fezaili amalyň özünde bir däne bap bar, Kysmeten tebliginde Şenahte ähli hak we ähmiýetan diýipdir-de. Ähli haky tanymaly. Şu ähli hakyň alamaty näme? Şo tada şol amal aýtýar, sünneti aýtýar-da. Her kim her nagadar sünnete taby, şol mugdar Hudaýa ýakyn, her kim her mugdar sünnetden daş, şol mugdar Hudaýdan daş diýipdir. Sünnet näme bilýäňmi? Sünnet amal-la. Düşündirip bilýäňmi? Ýaňy aýtdym-a, sen şo sünnete görä boljak bolsaň, obadan çykman taýýar bolmaly. Sünnet amal ýagny. Kuran, Kuran, Kuran diýip bara, Kurany her kim öz tefsir edip kesipýär. Emma şo Kurany sünnete görä amal etjek bolsaň, dawa şonda turýar. Hijap dawasy şonda turýar. Salam dawasy şonda turýar. Doga dawasy şonda turýar. Hawa. Bedgat dawasy şonda turýar. Sünnet dawasy şonda. Hemme dawalaryň hemmesi nirde turýar? Şo sünnete baranda dawa tapylýar. Bärki wagt näme? Ämin-de ämin, kabul bolsun-da kabul bolsun, heý. Sadaka-da diýme, sünnetde näme bar? Bilýäňmi, sünnetde näme bar? Onsoň şu taýdan ullakan sorag-da bar. Bir sorag şu. Ki hop ştada tabyg bolalla bar, metbugla bar, muritla bar, pir bar, şägirt bar, ussat bar, başlyk bar, etekden yzyna düşenler bar. Hop yzyna düşen adamda ylym ýokmuşdyk. Ylym ýok. Bilmän düşüpdirler. Aýa bilmesizlik ozurmy? Bilýäňmi? Bilmesizlik ozurmy? We sen şo şu dünýäň kanunynda-da bilmesizlik ozur däl. Sen şo tamana polis rahnamaýyň dört, üç däne çyragy bar-da. Gyzylda durmaly, saryda habardara, gökde-de gidibermeli. Bir adam gözüni sallap barýarkaň, gulagyny sallap şeýle geçip gitse. Polis aňyrdan tutsa, näme geçip gaýtdyň? Men bilmedim. Hä, bilmesizlik ozurmy? Hä, sen bilmeýärmişsiň oňy, ýa bu gezek geçä diýermi? Sen galat etýäň, sen bilmeýän maşyna münýän diýerler, şony dälmi? Eýni şu dünýede-de bilmesizlik ozur däl. Bilýäňmi? Bilmeýän sen etýärsiň. Sen bileňok bu dogrudygyny, dogry däldigini dur. Men-ä biljek däl. Bilmesizlik diýanatda ozur däl. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, Talabul ilmi farizatun ala kulli muslim we muslime diýýär. Ylym talap etmek her musulmana, her erkege farz diýipdir. Awwal ylym näme? Imanyň ylmyny öwrenmeli. Hawa. Etigadyň ylmyny öwrenmeli, ybadatyň ylmyny öwrenmeli, mamylaň ylmyny öwrenmeli. Ertir gün bu gün ada puluňa bar ahim mamyla etdirdiň, haram mamyla etdirdiň, ertir kyýamat gün ýalla men-ä bilmedim. Ýa bundan otada uzur bolmaýar ýa. Otam şeýle Kuranyň aýatlaryny açamyzda 172-nji aýat Sure-i A'rafda Allah tebarek we Rabbimiz şeýle söz açypdyr. Adam atany ýaradylanda Allah tebarek we taala bimesal eli bilen şoň arkasyndan şondan önjek oglan uşaklary çykarypdyr. Awunjak sary garynçgala ýalak diýýär. Adam awunjak. Ta müň ýyla çenlim Adam ataň oglan-uşaklary towhidde müşrikler. Hiç şirk butperestlik ýok hiç birden. Müň ýyldan soňram döräpdir şu butperestlik diýen zadyň özi. Onsoň arka-arka şoparyň Allah tebarek we taala şu alemi erwahda şu tada tamam ruhlardan alsara ýani sorag etýär-de, Elestu bi rabbikum? Men siziň Rabbyňyz dälmi diýýär Hudaý Taala. Şo tada ygrar edipdir Hudaýymyz şony. Ygrar edipdir tamam ruhlar. Biri meň ýadyma düşenok diýdi, Hezreti Eli meň ýadyma düşýär diýipdir diýýär-de. Gulagym şaňlaýar şo aýdyp duran gebe diýipdir. Ýadymda düşmese-de şo ýatdan çykýar-da özi. Sen biraz uzaklaşsa şu wagtda ýadyňdan çykýar. Ýadyňa salsana ýene ýadyňa düşýär. We Allah Taala şony biziň wujudymyzda goýupdyr şony. Bir Allah diýmeklik bar-a. Fer'un eke Fer'un. Men elah, Hudaý diýip duran şo şor suwdan bir kawurtdan awurtlanda amentu diýip gygyrypdyr-ha. Alla ilahe illellezî âmenet bihi benû Israil. Şu Benû Israiliň ilahy bar Allah bolsa, şoňa ynandym men. We ene minel muslimin musulmanlardan. Allah tarapyndan âlâne indi diýýär. Indi iman getirdiň. We kad aseýte kabl. Owal nagal naferman indi imanyň sen peýdasy ýok. We-de Fer'un Fer'un bolup şol Hudaý Tagalaň Elestu bi rabbikum ähdil misakda şu alan ähdi peýmany her kimiň wujudynda bar. Haçan ýüze çykýar? Sandyraklap biraz Daryň diliň öçende, ýürekleriň posy dökülende, şonda şapbyllak aňyrdan Allah çykýar içinden soň. Bu Türkiýede bar ahim işläp berdik. Oňam Talyban soň bilen üç tabagaly-da, üç tabagaly işläp berdik. Onda görnüp bir tabagaly bar ki. Oňam gije sagat iki ýa üçde ýer titredi. Onuň o taýda Rumanyýada bar, ýene bir zat bar, her erkek gaçygyly, mylly myjyr. Oňam şony görende kyýamat ýadyma düşdi. Hiç kim, hiç kim ýadyna düşenok. Hemmesi Allah-da Allah, Allah-da Allah şeýle barýarlar. Heli erkek hiç kimiň işi ýok. Rumanyýada bar şu zada Hudaýy inkar edip beren Allah diýip ýöküpdir şonda aýdar. Aýady ullaň. Ýa. Nap, ýani dogry kyýamat ýadyňa düşýär. Ondan şu tada Allah tebarek taala ähdi misakda inen 170 Ikilenji, üçlenji, dördünji aýat, Sure-i A'raf baryp okysaň Allah tebarek we şeý diýýär-de, Ve iz ahaza rabbuke min beni Ademe min zuhurihim zurriýetehum we eşhedehum ala enfusihim. Elestu bi rabbikum diýýär Hudaý, kalu bela. Şonda biz hawa diýipdiris. Hop, biziň gürrüňimiz şuň üstünde-de, ki ylymsyzlyk mazeretmi, uzurmy? Ylymsyzlyk. Hudaý Tagala menden sizden ähdi-peýman aldym diýýär. Näme bilen çürim? An tekulu ki aýtmaly ýalak ýewmel kyýamati, kyýamat güni, Inna kunna an hada gafilin, ýa Allah biz bilemzakdyk diýmez ýalak diýipdir Hudaý Tagala. Bir Hudaýa çokmaklygy Hudaý Tagala wujudyňda goýugly ýaly. Şu müşrikany Mekge müşrikler. Butperestli pygamber Hudaý wagtynda Näme? Buta ybadat edip, ruku edip, sežde edip berende, derýaň ortasyna girip-de, taýmyl beýläk, şeýläk, beýläk, şeýläk çaýkanyp-da, her gaýsy taýmylyň bir çetinden tutup, Şonda botlaryny çagyrlam, çagyrmazlarmy çykdy. Kim çagyrýarlar? Allany çagyrarlarmy çykar şonda. 64-nji aýat Sure-i Enkebuda bardy oky, Fe izâ rakibû fil fulk, ol wagty ýeke taýmyla münenlerinde, da'awullah, Allany çagyrýarlar diýýär. Muhlisine lehu'd-din. Lap ygtykady kamyl hemme zat Hudaýyň elinde diýip aýtýarlar diýýär. Emma nejat berýär Hudaý Tagala, ýene Hudaý şeýle şirk getirýärler diýýär. Pes onda weli ylymsyzlykdan, ertir kyýamat güni ýa Rabbi meniň ylmym ýok diýmäge ştada bahana goýmapdyr. Hudaý Tagala şaýatçylyk aldyk diýýär. Şehit nä şaýatçylyk aldyk diýýär. Näme üçin? En tekulu ki aýtmaly ýalak ýewmel kyýameti, ertir kyýamat güni, Inna kunna an hada gafilin, biz mundan habarymyz ýokdy towhidden, bu mesailden habarymyz ýok diýmeli ýalak. Ondan soňra, Ew tekulu innema eşreke abauna min kabl, ötenleriň şeýlegiň ýoludy. We kunna zurriýeten min ba'dihim, biz-de şolaryň oglan-uşagy bolduk-da. Afatuhlikuna bima fa'alal mubtilun, Biz-de şolaryň terbiýesine terbiýetleşdik, ýa Allah, näme diýip bizi şolaryň edenine görä biz-de öwrendik, bize azap berme, berýäň diýmez ýaly Hudaý Tagala biziň wujudymyzda towhidi goýupdyr bilýäňmi? Onuň şu taýdan özi bir ýalňyşlyk bolýar-da, bir juzýat fykhy bolýar, ta meýitdir, bir zatdyr, hop bu taýda adam awam ýalňyşsa ýalňyşar, näme etjegini bilenok, emma bir mesaýyny zerury bolýar-da, zeruryýaty dini adam ýalňyşmaly däl ýöne. O taýda ertir kyýamatdan oňa uzur gelmeýär ýöne. Indi şu taýda özi akyldan aýtdym. Kurandan-da aýtdym, hadysdan-da aýtdym. Şuň haçan etibarý bar? Ol wagty ki men şu açyklan zady mezhepden, Henefi mezhebi muteber ulamadan delili bolsa, ýogsam şuň etibary ýok gardaş. Düşünip bilýäňmi? Kurandan aýtýanyna ynanma. Hadysdan aýtýanyna ynanma. Akyldan aýtýanyna ynanma. Ta zamany ki mezhebiň ulamalaryndan şuňa delil getirmese, o-da muteber ulamalardan şoň etigat, şol iman, şo duýguda eser Ýak ýok ýani. Etibar ýok ýani hiç bir etibar ýok. Ola mümkin närekem. Marhul Kur'an Mufti Mehmet Şebi Osmani rahmetullahi aleyh mufti adam Darlum Dýubendiniň Dýubendiniň Darlumy Kiraçyň Mufti Takyýewizadan dädesi Marhul Kur'anyň närekem 5-nji jildinde 33-nji sefesinde ştada eti kyýamat güni şu müşrikler Gürrüň näme bolsa ylymsyzlyk aýa ozurmy? Gürrüň şonda da. Ine kim Sure En'amyň 23-nji aýatynda ertir müşrikler, kafirler Hudaý Tagalaň ýanyna baranda näme diýjekler? Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Rabbymyz Allaha kasam biz şirk edemzok. Biz müşrikler diýip aýtýarlar diýip. Gasam içip aýtýarlar diýip. Näçeden tefsir beripdirler? Bir tefsiri şi, Çün anary huda müşrik nemidanetsen diýip. Muşrik müşrikde ylym ýok muşrikligini bilmeýärler işte da. Üçlenji aýat sure ýaňky Zomerde näme? Näme siz bu perest etýäňiz? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallah. Bize Hudaýa dost boljak bolýas. Hudaýa ýakyn edjek bolýas. Biz muşrik diýä diýip inkar ederler işte bilýäňmi? We ýekulune haula şufauna indallah. Bize şular aýtýar, bize Hudaýa aýtsyn. Müşrikligini özleri kabul etmezler müşrikler. Ertir kyýamat güni bir tefsirinde açyklamasynda gelýär ki şeýle şeýle. Şolar şo taýda ylymsyzlyk ýüzünden biz şirk edemzok diýip aýtjak emma Hudaý kabul etjekmi? Kabul etjek däl ýöne. Bu taýda näme şol ýagty 5-nji jildiň 567 sefesinde gelýär. Liza Hudawend Taala ba inekady in peýman we ikrar şeýanky ähdi misak aýtdyma. Nişan zat ki her kes der gybali amaly hyş seza we padaş miýamet. Her kim öz jogabyny özi bermeli. Bilemak diýmeklik ertir kyýamat güni bize mazeret däl, uzur däl ýagny. We çenanki kesi ez niruý basiret we akly hut kömek negiret. Akyl beripdir, pikir beripdir. We biduni tefekkür we teammül bi nişanaý gudret bi perestişi pedidehaýy Halyk çün ateşi, seng we çub we gaýry ihtimam werdir. Alladan gaýryna ybadat etse, Şirk getirse Hudaý Tagala. Ýa bejuz Halyk Mutal ez kesi ýa çizi imdad kaýyp kömek güjüz. Hudaýdan gaýdym kömek isläp başlasa alamy gaýypden bidun şek hudda derbeti hussan hadefken. Ol özüni bir lokam mübtdasyga oklar diýe. Oda şu taýdan aýtjak bolýanym, ýani ylymsyzlyk bilemak diýmeklik mäzeret däl ýani. Hatda Ymam Azam rahmetullahi öz akydasynda şu gürrüň kitabynda gelýär ki bir ýerik aslan pygamber barmapdyr. Aslen hiç dawat ýeten zady ýok. Şo taýda-da adamlaň akyly bar, şo akyllary bilen şola Allah Tagalaga ynam etmeklik gerek şolara diýipdir. Indiki pygamber gelegili, indiki fezaýy mejazy internet gelegili, in heme sen gürrüň eşidip başarýarsyň, öz aklyň bilen ýa Rabbi Allah menä garaçy adam, meni ýa Allah haky hedaýat et diýip aýtsaň, hetmin Allah seni hedaýat etjek adam ýani. Onsoň şo taýda inşallah Tagala towhidiň hakynda bolsun, şirkiň hakynda bolsun, imanyň hakynda bolsun. Ybadat bolsun, ahlak bolsun, zenanlaryň goşan haky bolsun, şularyň hemmesinde bar gerek ylymyzy bize gazanmaklyk farz. Ylymsyzlyk ýüzünden bir günä etmeklik hiç wagtda Hudaý Tagalaň ýanynda ozur däl. Hoşa dogrusynda elbetde bir hadys bar ýene, Seýi Buharyda men Seýi Tirmizide okydym. Ertir kyýamat gün Allah Tagala amdan afu etişi ýalak, ulamalardan afu etjekkä diýipdir-de. Şo ulamalar bilip etýär-de bilýäňmi? Am ýene bilmän edipdir-da, ýene-de bir jaý bar-da bilýäňmi? Bilmän edipdir jaý bar. Onsoň şo-da inşallah uzak gijeli wagt goýmalylar, şeýle dälmi? Fykhy muýesseri eşitmeli, fykhy muýesser ders almaly, Kuran ders almaly. Oňa wagt goýmalylar şoňa. Wagt goýmasaň hiç bir zat jaýyna gelenak ýaly. Oňa-da towfyk-da Allahdan dilemeli, ýa Reb ýöne maňa asan et özüne sygynyp, günüňşymyz kabul edişimiz ýalak, şi dini okuwa, dini tälimatlara inşallah wagt goýsak şoň berekedine dünýe ahyretimiz abat bolar inşallah. Jezakumullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah.